ertiriniz hayır. Qoğum ýagdaýlaryny. Näçe gün hawa gyzy. Men düýnüm bilen düýnýäne aýam näçe wagtyň. Hemme peşlerde öçüşdürdük-de. Atapleýärlerde öçüşdürdük. Ondan sonra düýnüm ýakman ýatdym. Bugün emne sowuk golly gepime üşäp durdum. Düýnüm kinoda görüp bilmedim, uykym tutup ýatdym. Garaşalar ýaly gowy ýagdaýlaryna turdum. Sagama günüňiz aýdan haýyrly, bereketli geçsin. Bazen men üşäp durdum. Häzir ay genjen almaly, almaly. Garaşalar ýaly haýyrly geçsin günüňiz akylyp, gowy geçsin. Men gatyrak, uzagrak gurulajak we dilim haparak gurulajyn. Men Instagram, TikTok açanım märi. Sizim ulan gördüler, yüzüm yemişerdik gördüler. Edilmedik zat yok men pahyra. Ya bir meni koyup kaplarından her zatı gördüňiz da özüňiz görýäňiz şu adamke. Inni aşağına girip görýänler komentarlar näme ýazylýar kad beke koyan sağ bolsun, Allah razy bolsun, bizim türkmen halkymyz gyýdy bolsun. Erkek mert oglanlarymyz bolsun, arkama näseredin şular ýazýarlar men sağ bolun taňar ýarkasyny Allah'm müňessedi size gaýtarar nesip bolsa. Indi men diýjek bolýan zatym, men gaharym gelýän zat. Bizim oglanlarymyzyň köpsi gyýňaş takyp türkmen malak giydirmeli köpüňde. Şunu edýänleň hemmesi oglan. Aňasyna ýetýän bolan oglan bolup çykýar. Indi men bärde gyýnanýan zatym aýdaýyn. Hiç bir gyz bir blogger oglana ya bir blogger tanalyan adama ya tananmayan hiç bir gyzdan di satyp şey dip ýören gördüňizmi? Görmeýän. Bizden gyzlarymyz erkego. Siz hili ýaly. Ya ona bir zat dip durlar, ya maňa bir zat dip durlar, ya ona ýetdiňe gyzlaňsy. Siz gyzlaňsy bilen galýaňyzmy? Siz gyzlaňsy bilen adam boljak galýaňyzmy? Eýsiň daşda göreňizde adam ýokmy? Hileý bilen deň bolma, hileýiň üstü bilen galynanok, özüň dawan adamyň bilen galynýa diýmeli. Hiç ýurtda ýok da Huda gynanýan biziň oglanlarymyza, köpüňize hem erkek şol edýänem näletleýär. Ýöne köpüňize marat türkmen malakly bolmalysyz. Ananyň diňe oglana di satyp ýatanam oglan. Ya gyzyň suratyny goýup üstü bilen galjak bolan gyzyň şeýde ikiji gyzy görmersiň. Ikiji bir türkmen gyzynyň oglana şeý dip durany göränärsiň. Ama oglanlar ya men suratymy goýa, ya başga biriniň oňkyň goýýarlar gurleýär. Bir oglan maka saç deňleýän. Patsan, neme kepgaly, ady adamdan çykdy. Näçe beýdan akylym diýdim. Sen ulla kana olananmy? Aýdagan joň menem galmaly bir zat edip diýip utanışsyz. O ýaly galnan o. Sen awraýyň bolmaýa. Birisi aýsyn on ýaly zat edilen ok türkmen gyzlary siz goramaly, beýle maskaralamaly ällidin. Azgynçylyk şular ýalak zatdan başlaýar adamlar. Şular ýalak zat görýäňiz bir maskara etdimi? Blog bildirim şikayet edin. Etme. Mara men ne meselelerim bildirenim. Men o ýoly geçdim ýöne gynanýan, size gynanýan. Çynym bilen. Her bir gurleýän sözümi seljer gurulajak bolýan hiç bolar ýalylar. Indi galjak bolsaňyz bara hiç mesele ýok. Bakşylar, zatlardan sorak görüň. Disk ýazdyryp, kaseta ýazdyryp, onuň peçaga ky inne gowa, TikTok we Instagram ma goýja goşga goýan, goşgyň okada çyk. Awraýyň bilen gal. Aýdymyň bilen sen bir gyz bilen näme işiňiz bar oglanlar? Gyzlar bolmasa siz wapşe ýeri köp oglana diýenler, köp oglan mara. Yorum komentarlar okuyan erkego. Sizi yetiştiren ene ata sağ bolsun aýdýan. Ene en ata günäsi ýok. Zalymdan alym dogor, alymdan zalim diýe. Bulamam günäsi ýok. Bular terbiyem bilemokda akylym. Utanırsın ýana daşda. Bir gyz paly utançsyz beýtme o gyz bilen deň bolma diýsin. Aýalar binamy saýypna.
Men aňyrda kan bolan zat. Aňyrdan bärden bilem o garaz bir oglan. Men YouTube kanalynda diýene, Bülent kän maňa 10 ýyl pul aktyryp durmady, özüm adajyk pul bilen başladym zat diýip. Men onu Allah ananyp bilerine, Allah bilýär görýär-de, onu hiç kim bilmese bilmeýär, boş berin o taýlaryny. Enne biri gatlaryna meni goýupdyr, özü gürleýär. Berde näçe ýyl ber işläp beren türkmen gyzgelinler bar. Näçe olar ýalylarly, sen çolar ýaly boldun. Şolar ýaly işleýän diýär maňa. Inni maňa bir Allah'ım rızık beripdir da. Inni bar Bülendi sebäp edipdir. Bar murady sebäp edipdir. Birini sebäp edip beripdir da bir bennesini. Inni görüp bilersin şonu. Näçe onna ýokda sende bar diýär. Beripdir da Allahjan. Bar Allahjan edi. Sonra bar ılgada. Näçe onna barda onna ýokdy. Şo men rızkymy analiz edýär. Bak sorgulaýar. Diýär näçe diýär sende bar başgalarda ýok diýär. Beripdir da maňa. Sebäp edipdir belki şonu. Bülendik ödem näçe edip diýdi. Men 10 ýyl nemedem özi azymly, özi çalyş, özi işeňi gaýtan men ondan pikir alýan. Näçe edip her ýerde diýär görmeýärler. Bulan göresi gelýän zat başga akylym. Men şuna bakalýan, o termis göresi gelýär. Men termis görjek şunu diýär. Näçe diýär bakalýar termise öwrenmek diýär. Menim ýok bul bakal diýip düşünürmeýär. O sebäp şonu göresi gelýär. Şo termidi göresi gelýär. O bakal bilen iş ýok. Düşünüp bildiňmi? Adamlar bara bir hil ejitmäjit ýar bir-birini ülüşüp bir-birini ýor. Näçe beýlekäler. Aslında her kim öz durmuşy bilen bolsa, öz nemesi bilen bolsa, durmuşy gaty üýtgeşik boljagyny ananmaýarlarmy haýa. Meni gowy görýänler bada, çyndan gowy görýänler bada, olar maňa ýatyp başladylar da. Bor tähra boş berip, kellen ağartma, nerwini işletme, güne gowy başlady diýip. Men o ýolları geçtim. Inni bara meni ne meselerim maňa bildirýän ýeri ýok. Ananyň men gynanýan bolsam, prosto men olara gynanyp etmäň diýip, hani birada çygan bolsaň, iňe uji ýalagan bolsa, bir nemem degmezmikän şular namys etdir bilbermikän diýip çekken videolar mala akynçy döni. Ya men gynanyp, ya bir neme, özüm gynanýardym, soň boş berdim. Indi maşgalam gynanýardy. Olara da öwretdim, olaram boş berdi. Bizde kän menden tarapdan ara diýene sil gelse topuma da gelmeýär. Şo derece bildirýän ýeri ýok. Ýene diýişim ýaly, biraz jogum bolsa, namyslaryna degen bolsam diýip umyt bilen çekdim-la. Başaryny açýan. Yaxşı gözüm düşýär, soňra mene de oturýan kino görüp başlaýan. Gözüm gorkutdy bir hili ýaşymat. Aslında men ýaşy gaty görýän bol bilem öýden çykasym gelenok. Genneje ýok, aýmelek okudy, pamuk goýunjam ýanyna. Garap. Çykasym gelenok. İşlemem kän, näme diýen? Bilemek ýöne türklerde bir pırkal var. Ne dedi diye. Şoýadym ojydy, sen kime gerek aýdýar? Saňa gerek edýdim. Maýdanoz, saňa gerek akylym. Saňa gerek bolmasaň sen hokyňa men saýpam düşünçe zat ýazypdym. Ay jana, gerek gel adammy men hiç açan birde ýazamak. Diýmek men saňa gerek edýdim. Biz şunça seride oturan adamlar şo karara geldik şeyler maylar. Yazıklarına kovadım. Gerek gel adam, mena yazamam. Sağunar gördün mü sen akılın? Alıp gör. Yüzünü yuup gör. 40 manat bakarsa var. Yüzüne del, yüreğine de peydası var diye dersin. İyiliğin aytmışsın aytyan ne dedim ben? 40 manat. Yüzüne göre ayt. Organizmine de namına da son nemesi var. Hep de bir şeyde maşarkalı. Bu ne dedim? Maydanozdan anlık atak şeyle günlerde şeyle köpürçüklet nesip bolsa şu da yüklem oturan soň maçalkarsana getirje. Maçalkatara bilen her gün şey ýup bilen hem ýüzüňde massaj, massaj tarap bilen iýje. Hem ýüzüňde massaj, hem sauna şeydim. Atak hepde de bir günem maçalkalamaly. Her gün maçalkalayma. Bolan yüreğine ayırarsan.
hep de bir maç arkalı atak şeyle onlar köpürçüklüklerinin bu tarafları şeyde yu. 40 manat. Zato o peyda etti. Strahowka. Yani TV sağın bul. Avisin sağınlardan tapağıdı şudur. I love you baby. Şeylece giyindim. Şuları alacak. Ayağıma da krasovka giyin. Qara şu yarında düşen bizim Katyan koynaklarında var da davaynoy. Şoň ısıdı şoň üçün men aldım. Bu ne işim var? Bu aslında kendi işim var. Yani hazır ilkin gençten almalı olur öyle düşürmeli son işe geçmeli. Belki qağırdan alıp geliyerim görürüz. Qarada işe hükman barıp geçermeli nesip bolsa. Son AVM'ye gidecek aymeli kupalnik zat alacak. Köpüňiz bilýän bak ýönem bir ayın ayağına Vietnam'a gidip barýar. Uy başına, aprelin başına Vietnam'a gidip barýar. Şoň üçin aymelige kupalnik olup qarada alıştırma zatlama öňürek alyp ýetişmedim. Şolar ýalak. Şuň işlem kremlaňa çalýan, saunaňa çalýan, hidle diýem ýak. Qara kremin bahasy bolly 200 manat. Öňe 200 hiç ýyly çykany bäri hiç ýyly ütgöden dälirin bahatyn. Şoň üçin alın arkaýyn ütgemeýän, ütgötmän arkaýyn bilersiňiz, at bilersiňiz. Köpüňiz maňa söwüp ýazýanlar, ma güneş kremini 200 manat etdiňiz diýip mehribanlar. Ananın men ummasız wow diýlen pul gazanamak. Prosta bazara girsin, her kim bilsin, öwrensin. Bir sıkımdır, ne, bolly. Hiç ýyl köp çalmalar, onam, iki sıkım, bunu bir sıkım. Eliňizde şey gazarýan, vitaminan, birmina, garaşdyrýan, ikisini alýan, 400 manat bolýar. İkisi güläşejaňa diýip alyp bilýän 64'lük, 69, 88. Ýüzüňizde çalýan, ýa tomusky Qış güýü tapawdy, oglan gyý çağa ul tapawdy, arkaýyn ýagly digitler tapawdy. Arkaýyn çalyp berýäňiz, ýüzüňizde dem, ýüzüňizde strahowka. Ýüregimizde bir hile. Häzir 4 bolsa çykyp gitse melukany almana. Düýnenmäni wajy ýok, pamuk ýok, meluk ýok, hiç ýok bolansoň ýüregimizde. Häzir alışdyryp berkim. Öňküje edýän yaramazlyklaryny etmede bir ýyl adam organizmi öwrenişipdir. Pamuam bilýänmi, ýani gyýar diýär, onu dyrmajaklyya. Muňa neme diýdin, aýmylyň ustasyny diýişledi, pamuk. Onuň menim, ýani hiç oňaqlyk ýok pamukda aslında. Menim näme bolar atym akasa iýi çoçurga aýmylyk bar, bu iýi oturan adyna tapylýar, sanki öz alyp iýjek ýaly. Ay qarada o da alyp diýişläpdir, gowy jönem edipdir. Häzir size görkezler, okudan alayın. Qarada şolar ýalak boldy düýnem. Alyp geleýin, bir azajykdan çykyp. Mehribanlar, seredin. Biz ne şuwa çıkarıp bilmedik masalama dur atmayın. Çıkarıp yetişmedik daha doğrusu. Seredim ki yine statikalar olar getirdik. Kovalar nemeden var. Bunlara şunları getirdik. Yine kağıda. Köp soradınız. Yine koca futbolkalar geldi. Ondan sonra statikalar geldi koca. Yine statikalar geldi. Yine şu sportifkalar geldi. Renkleri mine berde var. Görüp bilýäňiz, ulan balagay, oýşa takım. Ondan sonra yine üç koşuk zatlar geldi. Häzir ýeke siz bilen paýlaşat, görkezler mehribanlar. Ben tamam kapat. Bularym sportifka, bularym täze getirdim seni. Oýşa bu da. Yine. Men mana akrym bir jaser getirdim şulan hemmesini. Seriden arkadakileri de çekelim. Yağlı kışlak seriden. Buların ikiplikdir. Yine bakımca kutarya şoň ýa-da karedin ya da buların diňe o zat balağın yok ködi. Bu da yine oýşa takım. Yine şular ýalak. Ondan soň bular ýaly. Ullakan genezelerimiz we bilýän ýygy udynja bolaysa papamyzy ýapsyn diýip. Yine olar üçin bularym takım. Yine
Görüşüňiz ýaly. Arkaýyn gelip alyp bilýän uly bedenlere çenli bardyr. Ondan soň muň renkleri bar, ken. Ine. Onu ýene näme soradyň? Ha, şular soradyňyz. Bu diýňeňli. Eline geçen. Ine şu taýsy näme deşikli bar. Bulan renkleri milli, öde milli. Hem renkleri var, garap arkaýyn gelip bilýän. Dur geçme bir minçik. Balkanna bol, marda bol da, şowdur nirde bolsaň bol. Şulan hemmesini zakat beresin alsa, krem bolsun, sabun bolsun, yara güläşe jaňat bilýän Türkmenistanlyklar ýa-da işe jaňat bilýän. Gayrat edip şu videomu saxlandy edip almaňyzy sizden haýyş edýän. Gülälegiň nomeri 864 60 98 88. İşin nomeri 61'lik 83 83 87. Şu görýän owadan saunlaňyz, kremlaňyz, kese saunlaňyz, maçalkalamyz başlaryň hemmesini arkaýyn magazynyna liboýam tapyp bilýär. Bahat hiç ýyl ütgeýänler arkaýyn alyp bilýär. Köp adamlaryň haýyşy boýunça ýüzüňiz gowy näme ulanmaly diýen bolsaňyz, o köpçü sulanmaly. Ýüzüňiz eger lekeli bolsa, gölüllü ýa-da lavant ulanmaly ene. Şu videomu saxlandy edip almaňyzy sizden haýyş edýärin. Derde derman. Men öýümüň diregi. Men öýümüň ýeşedi. Ýüregiň da waty. Ay men kemasılar yaman. Jençke. Nämişdiň? Jençkem. Göreslerim gelip gitdi de. Maňa feres. Şun. Afiyet olsun aýdym. Dersinde çalış balam, bolma? Wajy, haýda. Daway Türkmen köýnüňe gowy video aklyma geldi, çekel de wajy. Bo, let's go. Oh my god. Videolamaly gowy görüpdirler. Ine sen oyunçulugyň gowmy, oyun artistlaryň menki gowmy? Daway barlaly. Ne, fiş. Sen şumat bir duralgada dursun. Gaharyň gelýär. Wagt täsir etmeli. Birden bir zat ýadyňa çykyp gülküň tutýar. Abart. Şoň bir zat ýadyňa çykyp gynanýar. Jaň gelýär saňa. Ali. Ele terette. Oňla söwüş başlaýar. Henle dövüş, tamam. Dur anne. Ay ya. Bizim oyunçuluğumuz da açımın yani. Bugün ayın 10'u. İnternetim yapık. Men näme üçin alyp durum? Öýüm garaňky. Pol interneti yapdylar berdi. Şeýle men boş wagtym, ýani internete girmeýän wagtymdan çalýanyň orkaça golýan seredim. İnternet bolsun, bolmasın men durmuşumda. Men kremlam, saunlam çykýan däller. Çyslardan men goýarym, men haçan açyljagy belli däl. İnternetim boýundan ýokaja dep müň derde dema. Güläşe jaňat alyň güläşiň namyny köp kişi bilen, köp kişi ýatypdygyny bollet diýe. 864 60 98 88 güläşe jaňat amalyp bilýän, işe jaňat amalyp bilýän. Garady ýürek kysgynjyrak, rahat ýöne bolsun etjek alajmy ýok, internet ýok. Göresim geldi sizi bir günem